Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem vaktiki İslam dini kafirlerin arasında Yahudo ve Nesranilerin arasında getiriyor Medine'de. Sonra bir tofar Yahudla Peygamberimize ken ediyet veriyorlar ve başardığımızdan Peygamber de yani dinini yürütmeyecek olup İslam'ın aleyhine ken işleri etmişler. Sonra bir neyse Yahudiler ki adı da Lebid ibn A'sam olsun öz qiyinleri veren bir neyse adamla bolup şol Yahudla gelip Peygamberimize de yani cadu edecek olupdurlar. Peygamberimize bir derer yetiştireyipdirler. Onam şundan ne forma deyiller, ne forma deyli? Peygamberimizin eline kullukçu olup yören, Peygamberimizin öyünne hadim olup yören bir oğlan çıkmamıştır. 8-9 yaşında oğlan. Onam yankı Yahudiler nakşa çekiyorlar, şu oğlanı da yani ağırlayarlar, pul veriyorlar, birdat ediyorlar. Sen git şol Peygamberin yankı sakkal darağı varmış, sakkalın darayan darak. Şol darağın 2 tanağını, dişini de yani devde getirdi ve bir de Peygamber sakkalını darağına hükmen sakkalı kasıyandır. Şol kasan sakkallarından da bir iki tane getirdi ber deyiptirler. Oğlanı da pulcağı birdat verip pulası ağırlar. Şeydi Peygamberimizin sakkal darağının 2 tane dişini, bir de Peygamberimizin mübarek sakkalını Yahudiyle alıptırlar. Onun sondan yankı Lebid ibn A'sam öz qiyinleri cadu vermiştir. Bunu bir 11 tane düğüm bilen düğüp sondan sakkal darağını ortada koyup bir iki tane igna koyup pulası öz bir okuyan reveşleri varmıştır. Şöyle veren Peygamberimiz cadılayarlar, cadu etiyarlar. Onun hurmanın yaprağından bir halta varmıştır. Şonun içinde koyup da indi bunu bir yerde gömmeli olayarlar bu duanı, bu cadunu. Bunu nerede gömeli? Bir falan bir çöl yerde bir kuyu var. Şu kuyunun inki aşağında bir daş var. Şu daşın aşağında koyarlar. Tayyip hiç kim tapmasın. Peygamber hemişe merid olsun neptani. Şondan beri bizim serverimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir meridçilik şona geliyor. Etken işlerini bilmeye, bir form bir hali, ahvali hemişe yağdayı kasıglı merid halatta ol hatta kullan öyünden çıkabilmeyeni yapıya Peygamberimiz. Ama ne olanını özü de bilen abi. Sahabeler narahat mına, zenanaları narahat mına, ummahatul mu'minin. Peygamber'e ne olan hadiptani? Peygamberimiz özü de bilen abi fıcıra cadu olanlığını. Şonla bir gün Peygamberimiz şeyle yatanmıştık. Şol meridçiliğinde. 2 tane ferişte Peygamberimizin yanına gelip oturupdurlar. Bir baş ucunda, bir ayak ucunda. Gav dikkat edin. 2 tane ferişte Peygamberimizin yanına gelip oturupdurlar. Bir baş ucunda, bir ayak ucunda. Ayak ucundaki, baş ucundaki ferişteden soraptır. Bu Peygamber'e neme bolya, meridçiliği neme deyiptani? Onun baş ucundaki cevap veripdir. Bunu cadu ettiler, bunu sihr ettiler, dua verdiler. Şu sebepli yatı deyip cevap verdi. Ayak ucundaki deyipdir. Kim bunu cadu etti? Kim dua verdi bu cüre deyipdir? Onun baş ucundaki deyipdir. Yankı Lebid ibn A'sam öz qiyinleri bilen cadu etti deyipdir. Indi bu 2 tane ferişte bir-birine aytıp Peygamberimize aytıp verecek bolýarlar. Peygamberimize indi habar verip durduğu hem zaten. Onun ayak ucundaki deyipdir. Lebid ibn A'sam duasını nerede gömdü, nerede koydu? Onda falan yerde bir kuyu var, şoň aşağında su var. Ya suwun aşağında bir daş var. Şu daşın aşağında koyulandır şu dua deyipdir. Şonu sahabeleri getirip de yani şol duanı indi ol arasını soraptır, ayak ucundaki deyipdir ve ne etmeli şu duanı? Peygamberimizin duasını aşrap bolsa, cadusunu aşrap bolsa ne etmeli deyipdir bula? Onun sonunda şu duanı alıp gelip Sure-i Felak, bir de Sure-i Nas, Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nasi. Şol düğümleri okuysa, şol dua okuysa inşallah Peygamber kabul olur deyipdir. Şondan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birden okudan oyanıya sahabelerin çağırıya dayu sahabeleri Hazreti Ali radıyallahu teala anhu, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ammar radıyallahu teala anhu şu 3 sahabesine aytdiya şol kuyudan hulada duanı çıkardan getirin diye. Kuyunun suyunu boşaltýarlar, görsele olğan daş var, daşın aşağında şol dua halta bağmışdy, hurman yaprağından bolan halta. Şol Peygamberimize getirýärler, açık görse öz sakkal darağının dişi sakkalı hulada şoň üstünde bawa düğüm bilen düwülüp de şoňa hulada dua var okurypdyr. Peygamberimiz Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas ki ikisi 11 ayet bolýar. Şiňi zekimiz Kul a'udhu bi rabbil felak 5 ayet. Geçen hafta tefsirini aytıp geçtik Kul a'udhu bi rabbin nas o da 6 ayet.
2'de 11 ayet bolýar. Şoň düwümlerde 11 düwümmişdik şol zadugörlerinden okuyan zatları. Şonda her bir aýany okuyanna bir düwümi çözülip Peygamberimiz yoş gaw halaty gelýärmişdik, daýawlanýarmışdyk. Ahirin düwümke çözülýär, şonda Peygamberimiz öňkü ýazyk bolup tagalyp, aslan bu ýaýyn ki şymary selim meriz bolmadyk ýalyk bolup tagalyp daýawlanýar Peygamberimiz. Om şondan sahabeler aýtdylar, "Ya Rasulullah, şu jadu eden adam kim? Bize de aýt, biz şonu öldüröýli, intigam alaylypdyrlar." Peygamberimiz diýipdirler, "Ýok, hiç wagt biz ondan intigam almarys" diýipdirler. Näme diýip? Son Peygamberimizin mübarek adeti hiç moga öz şahsy işi üçin bir neferden intigam almaýarmışdyr. Mesela meni falan etdiler, men meriz etdiler, meni falan etdiler diýip gelip bir neferden intigam almaýarmışdyk. Her kimi öldürse de, her kimi diri oýsa da faqat Hudaý üçin etýänmişdir. Şeydipde intigam alara koýmapdyr Peygamberimiz. Ýöne ulamalar azyp awadan gurrun çykarýaşlykda ki hemmemiz bir belliýän bollar. Seher bilen zadu eger size bolmazak bolsa, meselen seher bilen zadu beşler zadugörler adamın dırnagyna, saçyna, sakkalyna zadu etýän bolmaly. Onun gawsy, şumat bir däne dırnak kesemizde, şu dırnagy salim çykarmalylar. Dırnagy salim oklasan, şu dırnakda zadu bolmak ehtimaly bar. Şu dırnagyny 2 kesip 3 bölüp oklamaly. Ya meselen sakkalın kaçıya yere, şu sakkalını şu duruşuna oklamalı. Şonu başarsan 2 bölüp oklamalı. Ya uzayrak saçın olsa, şonu da yani 2 bölüp oklamalı. Son sihr-i zadu şu zatlarda yürüyen bolmalısın. Peygamberimizin de mübarek sakkalını zadu edipdirledi. Ve fiyadınızda kalsın, beter de şu dırnak almalı olanla salimce çıkarmalı. Şonu salim çıkarsan da sonra 2 bölüp oklamalı. Peygamberimiz onam şu 2 tane surany okuyup, "Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas" şu bilen sihirden, zadudan nijat tapdyr. Onam kullan kitaplarda aýtýar, her kim bir derde mubtala bolsa, sihir, zadu we başga zatda bolsun, şonu okuyup da elinde bir dem salyp, şonu şeýdipde endam janyny sifalap çyksa elini inşallah derdinden dawa tapar diýipdir. Peygamberimiz de hemişe şeýt gelmişdir. Başga bir dert gelse, şu boran elini açıp yani kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas okuyup eline dem salyp yani elini şeýle ennamla fikat çıkýanmışdyk. Hop. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Indi bu suranyň öz tefsirine gireýli. Muň ýanky aýtşymda sura näme diýip indi şu sebepli indi. Ki Peygamberimiz zadu bolup zadudan nijat tapar ýalyp. Indi suranyň öz ismindäki gurrunla kul a'udhu bi rabbil falaq. Aýtsan ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem, men panah talep etýän daňyň eýesi bilen ki garankyny birden ýaktylyga getirýän Hudaý Taala Allah jalla jalaluhu şoňa panah talep etýän nämeden? Men şerri ma halaq. Hudaýyň hemme yaradanlarynyň şerrinden, hala şeytanyň şerri, insyň şerri, jynyň şerri, yaman ýoldaşyň şerri, giýjäň şerri, hemme şerlerden ey bar Hudaýa, hemme teleke zatlardan saňa panah talep etýän nida aýt diýipdir Hudaý Taala. Hop. Ondan sonra bir 3 aýa gelýär. Inni hemme şerleri aýtdy da men şerri ma halaq diýende hemme şerleri aýtdy. Ýöne 3 tane şer, 3 tane teleke beter olakon bolansaň, telekeligi beter kän bolansaň, saýlap tane Hudaý Taala öz başyna aýtdy diýipdir şonu. Birsi ve min şerri gasiqin iza waqab. Garanky giýjäň şerrinden wagtyke kamilen garanky bolsa. Giyicede de bet şerbamıştık. Giyicenin öğrü şerde. Giyice hava karanqıya, şoň öğrü şerde näme diýip şoň Hudaý Taala bir sana istirahat bolsun, halwat bolsun, bir rahat yatarın ýalap, ulada istirahat ederin ýalap giyiceni goýupdyr Hudaý Taala. Ýöne giyicenin içinde şer eken. Meselen, şumat bir ogry günni hiçme ogurlyk etmeýär, giyicelikde ogurlyk etýär. Galtaman şonuň ýalap. Ya jengelleki heywanatlar derrende heywanat, yırtgozy heywanatlar giýjele şekar etýärler. Ya şonuň ýalap bir düşmanyň mawaza saňa giýje däni gelip gıffiya. Ya meselen şumada selen görýän bolsaňyz, beşler zelzeleler, beşler Hudaý Taala tarapdan gelýän afatlar giýje gelýänmişdir. Biz bolady giýjeň içinde bolýan şerdatlar kän. Şo sebäpli Hudaý ýanky Peygamberimiz näme diýär indi giýjeň hakynda? Haw dikkat edin. Eger bilýän bolsaňyz Türkmeniň arasynda, biziň aramyzda
şu gece hava karanlıklarından öňsek, gün yaşmagyndan öňsek, bakın yani oğlanları öýe götürilýändirler. Biz de oğlan wagtymyzda şu ikindi wagtda adamy oýnayan wagty oğlanyň. Onum ýana şu şam adan, hani akşam adan çekilmäke, bakın öýe barmaly. Şu matda şeýle oğlançyklar öýe girýär, akşam hani bolmagyndan öňsek, näme dip? An Cabir ibn Abdullah radıyallahu ta'ala anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفوا مواشيكم وأهليكم من عند غروب الشمس إلى أن تذهب. Peygamberimiz sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem aydıptır. Öz mal-garaňyzy tawuk süýse bolar, goýun bolar, sygyr bolar. Şonu däni bazım tevletine salyň dipdir. Tawuk süýsäni öz keteginde gaýgaň dipdir. Ve ehlikum öz ehliňizi, oğlum uşaklaryňyzy da bazım öýe getirin, öýe ýygnan dipdir. Hasan men inde gurubiş şems. Gün ýaşan wagty, akşam bolan wagty şolary bazım öýe jaýlan dipdir. Indi näme dip öýe jaýlamaly? Akşam bolanda näme bolýar? Peýgamber başga bir hadisinde aýdypdyr. İnne'ş-şemse izâ garabat intaşaratiş-şeyatin. Gün ýaşanna, akşam bolanda tamam şeytanla monteşer bolýar, şeytanla bir pitriyan bolmaly yer ýüzüne. Peýgamberimiz aýtdy: "Fakfutu sibyanakum." Öz oğlanňyzy üýsüriň dipdir Huda, ýa-ni peýgamberimiz. Öz oğlançyklaryňyzy basym öýe getirin, öýe çagyryň. Wahbisu mawashikum. Öz aýaglaklarňyzy, öz mal-garaňyzy, tawuk süýsäňizi basym öz tevletine, öz keteginde gaýban, hatta tezhebe fahmetel aşa. Ta gizan garanqydy aýrylypdan wagty gelýän sadetde peýgamberimiz. Bes illet näme boldy? Şeytanyň däni monteşer bolmagy. Şu akşam ara bolanma tamam şeytanla pitrap däni bir öz şerrini, radyny, telekeligini ýetirýän bolmaly bendelere. Onam şu şeytanyň şerrinden mahfuz galarymyz ýalar peýgamberimiz diýipdir, oğlançyklaryňyzy, mal-garaňyzy bazym tevletine, öz öýüne salyň diýipdir. Türkmen arada da bada gizanyň hayryndan günnüýiň şerri diýär. Türkmen aýtýar. Yani gize bir zat gawy iş bolandan gaýtym günnüýiň şerri gawy, günnüýi her nämesiň ýaktylyp da, onun bir işiň bar bolsa, beşte şonu günnüýi etsen gawy, gize goýandan günnüýi de goýsan gawy. Amma 4-nji aýat: "Wa min şerrin naffathati fil 'uqad." Wa olaqan gurrun da şunun üstünde bar. Gawy dikkat edin. Wa düwümlere dem salýan, düwümlere dua okuyan jadugerleriň şerrinden de Hudaýa sığynýan diýip aýtdypdyr. Zadu, sehr dip nämek diýerler. Ulamalar aýdyşyna görä, sehr we jadu kullan iki form bolýar, iki gysym bolýar. Birisine jaduya tahyili diýerler, tahayyuli diýerler. O birisine de jaduya haqiqi diýerler, iki gysym bolýar. Gawy dikkat edin. Jaduya tahyili ya tahayyuli bular şayet özüňizde görýän bolsaňyz ki türkmen bolarak göz wagçy diýär. Sen fat gözüňi waglaýar. Etýän işi ýok. Meselem öz içine pusak salýar, pusak sokýar, ya agzyny ot salýar, ya üstünden orqon maşinleri geçirtýär, amma hiç zat bolmaýar. Bular ýani sen tahayyulyň bilen oýnaýar, sen fikriň bilen gözüňi waglaýar. Bulara göz wagçy diýerler. Şayet görýändirsiňiz orqon ýylanlary da ýani üstüne aýlap, elinde tutup şol ýylan ne bir tanap ya bir agaç ýönden gözüme şeýle köpe diýerler. Amma ikilenjisi sehre haqiqi. Waqan sehr ke senin zatyň we haqiqatyň bilen oýnaýarlar. Oňa da ýetmek kyn, onuň gurrugyny inşallah mufassilan aýdaýlym. Ol sehre haqiqi ýeten adam hatta asmanyna uşşuk diýse de gudraty bar diýär. Asmanyna çykaýyn diýse bizone vesile çykyp bilýär sehre haqiqi diýen adamlar. Ya mesela kitapta tutgan misali şu, bir adamı, mesela bir adam da şunu doğru durun zaynına eşiği tebdil edeyin neyse de başarıyarlar, sehre haqiqini bilýän adamlar. Ya bir eşiği insan edeyin, adam edeyin neyse onunla başarıyarlar. Yani şu form kudret var sehre jaduda. Amma yöne aya şolar öwrenmek doğru mu? Cevazı var mı? Bizim mezhebimizde göre, ehl-i sünnetin aýdyşyna göre sehre jadu her kim öwrense kofur. Çün Kur'an metn öz sarahat bilen aýtýar Kur'an. İnşallah işli aýetini aýdyp berer. Her kim sehr öwrense, jadysylyk öwrense, şoňa kafir diýip hukm edamel bolýar.
Caduvçuluğun da asli, anırtı yani Harut ve Marut. اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Arağın bir Babulliyan şehrinde bir kuyuda sallanıp duran olmalı. Onda dastani hikayeti ken ki Harut ve Marut iki tane ferişte hulata yere geliyorlar, o bir neyse günahlı etdiyorlar. Onun Huday Teala şulara şu dünyada adap vermeli olupdur ta kıyamete selin. Ola da şol Araqda Babulliyan yerde kuyudan ataqılı olmalı. Sehro cadunna adamlara şunu öğretdiyorlar. Huday Teala şolara aydıptır ki siz adamlara size gelyenlere sehro cadu öğretin deyiptir. Yani imtihan üçün. Ömçak aydın şu gelyen adama. Ey insan, sen sehro cadu öğrenme. Öğrensen kafir bolyan hadide ömçak bir aydın deyiptir. Huday Teala fat imtihan üçün sehro cadunu öğretmek üçün şu iki tane feriştani koyuptur. Mesela eğer Huday Teala haram etken bolsa nämsin koyýar? Bir sual ýa-da şartda adam kellefine. Onu Huday Teala şu dünýäni imtihan üçün yaratypdyr. Mesela Huday Teala sana araq içme diýär, amma aragy ýene-de yaratypdyr. Eğer araq içmellä bolsa Huday Teala yaratmaýan bolsa nämsin yaratypdyr aragy? Onu aragy yaratyp, ondan sonra sana içme diýär, taýin ki bendäni imtihan etjek. Men içme diýip duramdan sonra aýa şu bende içýäm ýa içmeýäm aragy. Şonu bilmek üçün goýupdyr Huday Teala. Sehro cadu da şonun ýaly. Her kim bar peýdalansa kafir bolýar. Amma onda da Huday Teala koyupdyr, şu feriştelere öwret diýipdir imtihan üçün. Aýa kim barýamy bir adam öz imanyny koyup, imanyny terk edip sehro cadu barýan adam bamy ýokmy? Huday şonu görmek üçün, şonu imtihan etmek üçün sehro caduny koyupdyr diýär. Sure-i Bakara'da şon gurrun gelýär. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Ol birda iki öwredilipdi. Sehro cadudan iki tane ferişte, odaki Harut ve Marut bolsun atlary öýde de Babulla, Arağın Babulliyan şehrinde bir kuyuda ýa-da ýalat sallaglydy. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ. Inne her kim şoň ýanyna barıp öwrenjek bolanna Huday Teala diýär, öwretmeýär şol iki ferişte hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Şunu aýtýarlar, hey insan, baba siz imandan çykyp, dinden çykyp, kafir bolup nämetçik sehri öwrenip, nämetçik caduny öwrenip diýip aýtýarlar. Onum gelýän bende biçara insan, ay iman gerekdi, ama sehri cadu gerek diýip öwrenýänne badýar. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Ama öwrenýän zatlara näme? Şolardan sehri cadu öwrenýärler, مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Bir erhiley, bir hatun, tamamı muhabbet bilen, tamamı işq alaga bilen gedip gören erhileyin arasyna açýarlar. Urş oklatýar şoň arasyna, talak berdirýär bir-birine. Oya şonun ýaly näzire jawan oglanlar, näzire jawan gyýlan baxtyny baglaýarlar şu sehri cadu bilen. Ya hatta bir jawan oglanyň aklyny çaşyrýarlar şu doa berme bilen, sehr etme bilen. Huday Teala şonu ýaraklardyr öwrenýär şola diýipdir.
Bes Qur'anyň sırahat aýdyşyna görä, ola da ýani kafir bolýar. Her kim jaduger bolsa, sahir bolsa şol kafir diýip hukmetmeli bolýar. Hatta bir gün enemiz Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna bir jaduger denane gelip turgaw dikkat edin de. Bu Harut ve Marut'un yanına da barmak ansatlatta olmalı ha. Mesela her kim bara kanşondan jadu öwren qaytyp başarmaya. Bir nefer şolandan bar öwrenip sahir bolsak bolsa, öňçek bir ulukon sahirleň yanına barıp, ulukon jadulyň yanına barıp da şolara şagirdlik etmeli. Näse wagtlar. Ondan sonra da naqadaraha etmeli iş var ki bizim eşitişimizde mesela bir misali şol adam, mesela Harut ve Marut'un yanına barzak bolýar, 40 güllap iyi bismillah diýär. Çörek imeller su bismillah diye 40 güllap. İde näme etmeli? 40 günün isinde bağışlan, sığırın tedegini yittir, siýdigini sip görmeli ya. Şo Harut-y Marut ýetjek adamlar. Ama şonu etýärler taýinki ýetjek bolup şoma. Ýöňse näçe wagtlar ökde sahir jaduň elinde de ýani temrin görýärler, näçe rahatlary ulata etmeli işler var. Ahirin etmeli işler, ýa gaýtsymy ýalar 40 güllap ağzına çörege degirmeler, suwa degirmeler, iyi bisek bolan sığırın nezasatyny ýetmeli. Şey dip de Harut-y Marut ýetýärler diýär. Bir gün enemiz Hazreti Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna şoň bir jaduger denane gelip turgaw dikkat edin. Men tawba etsek dipdir, aýa tawbam kabul bolarmy hadipdir. Hazreti Aýşa dipdir, sen näme eden işiň bar? Onda men jaduger dipdir. Jadugeri näzire öwrendiň, şona etdiler, şondan gurrun ber dipdir. O jaduger inni öz şerh hal edipdir ha. Gaw dikkat edin, näme bolan jaduger bolan aýdyp beripdir. Men şonuň ýanky aýdyşymy diýalar, näçe wagtlap şagirdi ötüpdir, näçe marahilleri tey edipdir. Şeýdipde Harut-y Marut'un ýanyna bardym dipdir ýanky denana. Harut-y Marut'a maňa ser jadu öwret diýende, ola diýdi, "Baba, sen näme diýip öwrenjek? Öz imanyny ellen berip, diniňden çykyp, ahiretde tamam hemişegi däni dowlahy bolup näme çykyp öwrenip ýörme diýip kän tapşyrdylar maňa, wagda nasihat etdiler diýipdir. Ýöne men onda da ay imanymdan da gitsem çyksam çykaýmyşyn öwrenjek diýdim diýär. Onam ola aýtdylar, "Onna falan ýere gidersen, şudarda bir kul vardır, bir yatan kul vardır, şonuň ýanyna baryp da sınja etip durşan üstünde." Onam ýanky denana aýtdy, "Men şeýlek bardym, kulu gördüm, amma şol iş etmäni gorkdum" diýär. Gorkup ýene öwrülip bardym Harut-y Marut'un ýanyna. Onam bola soruşdylar, "Näme etdiň?" Ona şu forum bardym, istinja etdim. "Näme gördüň?" diýdiler. "Onda hiç zat göremek" dedim. "Onda ýok, sen eden näme bolmaly? Eger şeýlek baryp istinja etmeden biz saňa ýani öwretmeýäs" diýdiler. Onam şondan baryp da ýene ýamyşgap şo kulun üstüne bagşlan istinja etdim diýär. Birden içimden bir atly ýaragly birden çykyp gitdi diýär daşaryp. Özümden, wujudumdan çykyp gitdi diýär. Onam ýörçüp baryp Harut-y Marut'a aýtdym. "Menne şu barym edemde içimden bir atly ýaragly bir adam çykyp gitdi. Bilmedim näme diýeni näme diýdim" diýär. Şonda Harut-y Marut aýdypdyr, "İmanuki qad kharaja anki." İmanyň da ol senden çykyp gitdi diýipdir. Atly ýaraglydan sen imanyň da indi sen kafir insan diýipdir. Indi sana sihr jady öwretýär diýipdir. İmanyny ellen berýärler, taýki sihr jady öwrenjek bolup. Onam maňa sihr jady öwretdiler diýär. Men her bir zady iflesem, faqat tasawwur edamally şoňa, faqat fikrime getiramally, şoň öýde hot bolýardy diýär. İmtihanan meselem bir günniýe öz fikrime öwümde buğday gelsin diýip şonu ifledim diýär. Onam bir fikrimde sallam bir tasawwur etdim buğdayı, gözüm açdym gördüm öwümde buğday barmyşdyk diýär. Onam ýene de gözüm ýumyp şu buğdaylar hemme jüdäni ýere ekilip, böwürip däni, hay ormaly wagt orak ýalyk bolsun diýip däni bir fikrime şonu getirdim, gözüm açdym kullan tamam bir ekilligiň içinde duranmyşdygym, ýa-da buğdaylar ekilipdir, böwüripdir, ulalypdir, ormaly wagty bolupdyr. Indi sihr jadyň etýän işe. Öz ýanymdan tasawwur etdim, şular hemmesi un bolsun diýdim, gördüm näçe kiýse un ma öwümde. Şu unla hemmesi çörek bolsun diýdim, gördüm hemmesi çörek bolup atyldy diýär. Holasa her näme isledim fan tasawwurma getiramaly diýär. Sihr jady şu formda. Ýa-da aýtdyk bir insany eşek etsek diýdi fan şu adamy eşek tasawwur edamaly, şoň öýde eşege tebdil bolýar. Ya eşege insany tasawwur etsen, tamam insany tebdil bolýar. Sihr jadyň şu dur gudraty bar. Ýöne İmanuki qad kharaja anki diýen gurrun olakon. İman senden çykdy, sen kafir bolýan. Tamam gudrat gelýär saňa, amma iman senden gitýär. Onam şu forum
şerh halini aydıptır. Aya bana tövbe bağmı deyiptir Hazreti Ayşe radıyallahu ta'ala anha. Hazreti Ayşe deyiptir, eğer sen sihir bolup jadu bolan bolsaň, leyse leki tövbetun. Sana tövbe yok deyiptir, tövban kabulle. Madami ki yamışkap iman getirip, yamışkap mu'min bolmasan, onun tövbe etmeden tövban kabulle, çonten kafir insan deyiptir. Biz sihr jaduni gidip de öwrenýän insanlar kafir hukm vermek doğrudur. Ama yöne bir şolardan barıp yani dua almak, ya şolan faallarına kulak asmak, falminni Türkmen falminni ya Burhanni ya barında olu gurrun verýärler. Ay sen olokon bolan baýjatdyrsın, ya jaýat aljakdyrsın, ya mesela Beljikas boljakdyrsın, yöne doğunun kömek etjek, birda ya sen oglan boga doğunun sen ogurluk etdir. Şunu ýalyp bir gaýypdan habar berýärler. Her kim barıp şol dua berýän, şol ýalyklaryň ýanyna barıp da şolun kefine hawwa berse, Peygamberimiz näme diýipdir? Men ata kahina aw irrifan fasaddaqahuma biqawlin faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu taala aleyhi ve sellem. Her kim şu Kur'anyň ýanyna, palmeniň ýanyna, hal venanaladan oturýandyr, maşadynda ýani ziyaretynyň döwreginde sana faal bereyin, faal hafiz bir zat diýerler, inanmalydyr musulman dogallar. Şolum aýtýanma, hay dogry aýtýa haş diýilse, fakat kafara bima unzila ala Muhammad. Bu Peygamberimize inen dine, diyanata, Kur'ana, Hudaýa inanmadygy şol adam kafir bollugy diýipdir Peygamberimiz. Biz olaň ýanyna baryp özümiziň halyny aldyryp, ya olardan näni, ýa gaýtşymy diýerler bir erheleň arasyn açma, bir oglanyň gyýdym däni bagty açylmasynlyga dua alma, bulan hemmejigi bir ulukon günah we iştibah datdyr musulman dogallar. Aya sihr jadun öwüne geçmäni bir dawaý bamy, bir emi bamy näme etmeli? Mesela bir özümizde sihr jadu bolmar ýalar, bize dua berilmeli ýalar, näme işletmeli? Gaw dikkat edin. Evvelki jelesäň evveline de aýtdy. Mesela sen dırnaňy kesýän, ya sakkalından bir sakkal gaçýa bir kidany kıl, ya saçyň dökülýär, şolar da yani iki bölüp oklamaly, taýinki sihr jadu ýürümesin. Ondan soňra da şon ýalyk bir ýerde gorkasaň, ay maňa sihr jadu bolurmy hadisen, bir defa kul a'udhu bi rabbil falaq we ýene bir ýerdekdäni kul a'udhu bi rabbin nas, şu iki surany okyp da öz eline dem salyp, elinde yani bir ennamyň süýkät çykmaly, taýinki sihr jadu sana eser etmesin diýe. Şu iki sura da muhimdir. Bir jawan oglan bir gyýda aşyk bolupdyr. Şonuň eşkinde giripdir. Ýöne bir jawan oglan bir fasyk müşrik, bir fajir, hulasa namaz ýok, ibadet ýok. Şu zululak gelip gören lat oglan, amma aşyk bolan gyýdy bir islami hanawadyda, dindar hanawadyda, Hudaý bilen, namaz bilen, Kur'an bilen işi bolup gören hanawadydan müşrik gyýdy. Belli bir zat haslygar iwer ýaro kabul bolmaýar. Ona beriljek diýilýär. Bu oglan men her näde dowada şu gyýda ýeterin diýär. Etýän işi de men sihr bilen, jadu bilen, dua bilen, tumar bilen şonu eýelerin alaryn diýär. On gudratyny bilýärmişdir. Şondan da öz ýurdundan çykyp sihr jadunyň mädeni bolan Hindistana gitdi. Hindistana sihr jadu känna. Hindistana gidip şu taýda men diýen jadugerleriň ýanyna barýar. Şondan özüň aýtyp berýär, şuçra men gyýdy bir gyýda aşyk men, şonu aljak bolýan, beren akla sen dua bilen şonu Allah ber diýär. Fransada pully berýän, kän pullarda eltýär ýanyna. Onun bu jaduger diýär, muň hiç muşkul ýok, men onu diýär, daş ederim diýen ýalyp, erti gel inşallah duam teýýar diýär. Şondan oglan hay erti begeni boş bolup barýar jadugeriň ýanyna. Jaduger diýär, men mutaessif başarmadym, onu dua berip bilmedim diýär. Men duam ötmedi, ona geçmedi diýär. Onu men näme deýin? Onu men bir falan dostumma, menden ne ökde sihr jaduda, sen şoň ýanyna bar, eger de bolsa şol sana berer diýipdir. Şondan o dostumyň ýanyna da barýar, jaduger sahiriň ýanyna. O da şeýle erti gel bereýän, erti barýar, o da berip başarmaýar. Şondan bir diýär ýa-da jaduger, ikinji jaduger diýär, munyň heýwara agyr zat diýär, bu jaduň diýär, bu aljak dua. Şu kullem hemme jadugerleriň
hemme sahirlerin birisi däne ustady var, o da şuma diri falan yerde dip adres berýär. Sen şoňa gitde şu duany al. Eger şu berip bilse berdigi, berip bilmese başga hiç kim ýanyna barıp berme. Şondan aňyrda olakan jaduger ýok dipdir. Şondan bolýa dip adresini alıp ona da gitdiýär. Nadir ha pulla bilen, rahatla bilen. Onun haýyş bilen, temenna bilen de dua almalmışdyk ondan. Bundan näme şerha hal edip, olada şu dua bilen maňa gyýdy ager diýär, o da bolýa ertigel. Erti barýa, görüp bu da başarmapdyr duany. Şondan biz soruya jawab oglan näme dip siz dua berip bilmeýäňiz? Şeýle öpdi jaduger sizden erhelen arzyna çýýäňiz. Nagadyr ha jawanyň bagtyny ýatyrýäňiz. Nagadyr ha iki doganyň arzyny uruşdurýäňiz. Sehr bilen, dua bilen, tomar bilen. Ýa-da näçe siz başarmaýan gyýdy dip soradym diýär. Şonda o jaduger aýdypdyr, o gyýdyň daşynda bir olakon seper bar, olakon set baki biziň duamyz aslan geçmeýär şoma diýipdir. O näme set? Onda sen aljak bolýan maşugan gyýdyň Sure-i Bakarany bilýär diýipdir. Sure-i Bakara ki Kur'an'ın 2-nji surasy bir uzak suralardan biri, şonu bilýär. Her kim Sure-i Bakarany bilse, biziň sehr jadumy ona ötmeýär, geçmeýär diýipdir. Sure-i Bakara şoňa unda bir sefer bolup durýar diýipdir. Biziň duamyz ona ýawymeýär diýipdir. Et şuzura başardymymyzdan şu suraly bilen Kur'anly bilen kän aşnaý tapaýlyňda şorum olakon howfa hatarlardan nejat taparmyz ýalar. Ýöne ahirin zat eger ýani mesela dua alsa bir neferiň dişi agryýar, kellesi agryýar, ogly bolmaýar, ýa gyrçyladan çykmaly. Bu dualaryň işgali ýokdur ha. Bular bu dualary berýän, görmeli eger Kur'andan ýazyp berýän bolsa. Eger ýani peýgamberimizden aýdyp giden sözleri var, o dualar var, mesnun dualar, şolaň üstünden dua berýän bolsa, bular müşkil ýok ha. Bulardan inşallah alyberin ki bular da sebepdir benden gawy bolmagyna.